بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Näme geçen tapamızın devamı olan ibadetlerin görünüşü. Näme geçen kide et-tevekkül vel inabe vel mahabba. Yani dayanmak ve Allah'a dolanmak, tövbe etmek ve näme söymeklik diýilen näme ibadetlerlik. Buňky aljak görünüşimiz näme el-haşye, korkmakluk, er-ragba, umid etmek, tama etmek ve rahba olan korkmakluk ve tealluh hem näme bir Allah'laştırmak. Suratların hemmesi bir Allah'ın hakkında ediliyor. Tayyip, haşye näme hiye nev'un minel havfi diye. Haşye näme korkmakluğun bir görünüşü. Yani näil görünüşü? Havf näme umumu korku. Haşye näme korkuyun içinde näme bir ayreti suratı. Yani ol korkuyun seninle döremekluğuna sebep bolýan zat näme? Korkyan zadyny näme? Bilip başarmaklık, tanap başarmak. Ilm esasında döreýän korku. Şol am adamlardan sorasaň Allah'dan korkýan mı diýsen korkýan diýe. Şuna havf diýilýär. Ýöne dol näme Allah Taala'nın tanamaly derejede tanana. Ýöne bilýär Allah'dan korkmalygyny bilýär. Şoň şuýam sen Allah'dan korkýan diýsen korkýan diýe. Şuna näme diýilýär? Havf diýilýär. Onuň korkmaklygyny näme? Ilim näme itermetdenim umumy fıtratynda Allah'dan näme korkulýar diýip düşünýär. Şoň şuýam näme Allah'dan korkýanmy diýende umum ilimsiz adamam korkýan diýär. Emma alimlerden Allah'dan korkýanmy diýsen alimler näme diýär? Korkýan diýär. Alimden korkusy am ilimsiz adamdan korkusy bilen deňmi? Ýok, alimyň asly fıtratynda da näme Allah'dan korkmalylygyny zat bar we soň Kur'an okuýar, hadis okuýar, Allah'ny ýakyndan tanýar we näme şu ilmam soň näme şunu iterýär, hakykatdan hem Allah Taala näme gorkulmaklygy mätäj ekeni. Şoň şun hakly ekeni. Şoň şun ulama Allah Taala Kur'an-ı Kerimde näme diýdi? İnnemâ yahşallaha min ibadihi el-ulema diýdi. Hakyky ilm esasynda Allah'dan gorkmaly derejede näme gorku bilýänler kimler diýdi? Alimler diýdi. İnnemâ yahafullaha min ibadihi el-ulema diýmedi. Havf näme umumi gorkmaklyk. Şoň şun men bir adamdan gorkýan, ve şula adam istese men bölük etjekligini başarýar. Şundyňmy? Şu gorkyma arapça havf diýilen, haşye diýilýär. Emma bir adamdan gorkýan belki maňa näme eziyet bermekligi başarar, belki de başarmaz. Ýöne gorkýan. Şuňa näme diýilýär? Havf diýilýär. Şunun umum gorkýan, ýöne dol ilmim ýok, şundan gorkýan bolýar, şu maňa ziýan ýetirbiljekmi, ýetirbiljekkä. Şunun umum gorku bar ýüregimde, çekinmeklik bar. Şuňa näme diýilýär? Havf diýilýär. Emma bir adam bir ýerinden gorkýar we gorkmasam şu men näme İslamdan edip başarjak diýär. Şunuňmy? Ve şu İslamdan näme edip başarjaklygyny bilen üçin gorkýan şunda. Şuňa näme diýilýär? Haşye diýilýär. Şunuňmy? Näme ikinji görnüşem näme? El-haşye. Şuňa gorky näme biz diňe Allah'dan etme. Näme diýär? Delil getiripdir. Baqaran 150-nji ayetinde "Fela tahşawhum wahşawni" diýär. Allah Taala näme bennelerine yüzlenip, yani siz diňe menden gorkun diýär, "Wala takhnaw fela tahşawhum." Siz näme menden gaýrylardan gorkmaň, kafirlerden gorkmaň, butlaňyzdan, çöpleňizden gorkmaň. Diňe menden gorkun çünki diňe men näme İslam wadymy ben näme etmeklige kadir diýär. Emma olardan gorksaňyzam olar size näme hiç yamanlyklar ýetirip bilen aklar diýär. Şoň üçin buduňdan gorkýan, gawryndan gorkýan, o men garabmy gapaýmasyn, öýümsizmi ýumraýmasyn, çağam elimden alaýmasyn diýip gorkýan. Şunuňmy? Ve gorkon şuýnam şu butuňa ýakynlaşjak bolýan, butuňa diňe gowdatda ýatlajak bolýan, erbetlikde adam tutmajak bolýan. Şoň Allah Taala näme şunu olardan gorkýan diýär. Olar size zat edip başaranak diýär. Menden gorkun diýär. Şuňa menden gorkman, meniň diýen zatlam etmeseňiz, meniň gaýtarandan gaýtmasaňyz men size azap bermeklige kadir diýär. Şoň şunu hakyky size näme istese azap beribiljek Allah'dan gorkun. Emma ol beýlek näme gorkup ýakynlaşýanlaryňyz milyon istese de size näme eziyet bermeklige kadir däl. Şoň fela tahşawhum. Kafirlerden, butlardan, çöplerden, ölenlerden, bitenlerden gorkmaňda näme wahşawni menden gorkun diýär. Şuňalyk derejede näme gorkular näme diňe Allah'dan bolmaly, diňe Allah etmeli, mahlukdan hiç gorkmaklyk bolanok. Şoň üçin fela tuqaddim haşyetel mahluk ala haşyetil halik. Şoň üçin näme mahlukdan näme mahluga edýän gorkuny Allah bolan gorkudan öňe geçirme diýär. Şunuňmy?
Şoňş ellezina yuballiguna risalatillahi we yakhshawnahu we la yakhshawna ahadan illallah. Ahzab surasının 39-njy ayetinde näme diýer? Şu biz duatlara degişdi olanlar. Allah'ın dinini dawat etýänlere degişdi. Şular ýalyk diýen ama Allah'ın dinini ýetirýän peýgamberler we olara egerip näme Allah'ın dinini ýetirjek bolan ulamalar, talipler, dawatçylar näme yakhshawnahu bir Allah'dan gorkýarlar diýer. Ve la yakhshawna ahadan illallah ve Allah'dan gayri hiç kessenem näme gorkanoklar diýer. Olar näme üçin düşünýärmi? Bütün dünýäň kapyrlygyna garamazdan, ya kapyr padşahlaryň näme güýjüne, sultanyna garamazdan näme meniň dinime çagyrýarlar. Allah'ın birligine çagyrýarlar diýer. Dedim olar menden gorkýarlar diýer. Olaň güýjünden, olaň hiçdanyndan gorkanoklar diýer. Şoň üçin peýgamberler näme iň yürekli adamlar bolar. Rasulullah Mekke'de çıkanda kim musulman? Dine peygamberimiz musulman. Ve yököje çıkıp näme Arabın içinde en pelwan nilip ýören Mekkelilerin içinde çıkıp näme sizin şu zatlaryňyz batyl dedi. On kalbinde zerre kadar Allah'dan gaýrydan gorkmaklyk bolsa, butuny erbetlik bilen ýatlardyň peygamberimiz sallallahu. Ve siz ölseňiz şu halda dowdaky dedi. Bir Allah ibadet edin, ondan başga ibadet etmeň dedi. Hatta Mekke'ni fethedip Mekke'ni güýç bilen açyp gelen soňra näme yeke gözlerinin alını näme hasafy bilen näme butlaryny düňdördi. Näme dedi? Ja'al haq dedi. Hak geldi. Ve zahaqal batil, batil gitti. Ve kanal batilu zahuqa. Aslı batil bitereklat ýöne siz onu näme bedap zinetlap käşkä bir näme hak duröýdüp näme daşyna dolan çokon gezip berdiňiz. Aslı ol batyllar. Rasulullah'ny şuň alyp ýöködi. Älim jahanyň garşysyna çykyp näme burada bir Allah ibadet edin diýmeklige iteran zat nämedi? Hakyky Allah'ına bolan i'timady dayanjydy. Allah'ından bolan gorkusydy. Şoň üçin näme bu hakykaty bilemsoň men çagyrmasam bu hakykaty Allah maňa näme öňde soňda hiç kime bermedik azabyny berer. Şoň üçin näme men Rabbim senden gorkanym üçin näme hemme kişini diňe seniň ibadetyňe çagyrýar. Ondan aşakdaky adamlar şu söz üçin maňa näme etýän bolsa etsinler. Men senden gaýry hiç kesden näme gorkamak dedi. Şoň şuýam näme bizem peýgamberimiz gorala tutýar we ulamalaryň peýgamberiniň godana tutanlar, gorala tutanlar şoň şuýam näme hak aýdanlar. Şunuňmy? Şoň üçin biz taliplerim, oglanlar hak aýtmaklykda gorkmalar. Şunuňmy? Haky aýtman diýrigedenden haky aýdyp öllüň hataryna gedeniň ogdur. Şunuňmy? Sebäp diýsem näme o ölüm bu hayatdan, bu diýirlikden näme awraýly. Şunuňmy? Şoň üçin biz näme etýär? Ras Allah Taala aýtýarlar. Fela takhshawhum wakhshawni. Menden gorkun diýär. Haky bilen aýtmadyň. Näme diýär Rasulullah? Bilip aýtmady. Kıyamet günü näme diýär diýär? Ot jylaw bilen jylawlanar diýär. Şunuň ot jylaw bilen jylawlanar diýär. Amma bu dünýä näme pani. İstemesen ölü, näçe ýaşasan ölü. Şunuňmy? Şoň üçin näme bu la ilaha illallah dawatyny ýaratmaklykda, peýgamberiniň eden dawatyny näme dowamyny ýaýratmaklykda biz Allah'dan başga hiç kimden gorkmalar, biz diňe Allah'dan gorkmalar. Haçanda biz Allah'dan gorku bilsek, ondan aşakdaky güýçler biz üçin hisap bolup galýar. Şunuňmy? Ondan aşakdaky näme goşunlar hisap bolup galýar. Allah Taala näme göre görünmez goşunlary kän, diňe näme Allah'ın goşunlary ele gylşdy näme mujahidler ötmeler. Allah Taala yele buyurýar, yer düňdörýär. Şunuň Allah Taala yere buyurýar, yer agdarlýar. Allah Taala näme asmana buyurýar, güýýär, asman näme gark etýär. Allah'ın goşunlary kän şonu pikir etmän kapyryň garşysynda diňe gylş bilen çykylýanlar ötme. Hasan eten ýeki ödüňi duýsa Allah Taala. Ýeki ödüňi bilsen saňa bir topar goşunlar ugrotýar. Şoň üçin Bedirde Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dilegetdi. Rabbim şu kowm diýdi. Şu näçtanak näme Bedre gelen mujahid ansarlardan, muhajirlerden näme goşuny gorkady. Yeriň ýüzünde ibadet etjek sana şu atşylar dedi. Bulara ma garylsa sana yeriň ýüzünde ibadet etjek galanak dedi. Şonu Allah Taala näme 2000 sanak näme periştelerden goşun ugratdy. Goşun ugratdy. Şoň üçin Awganistanyň başdaky jihadyny bir kitap ýa-da olam näme Ayatur Rahman fi Jihadil Afgan. Awganyň jihadyny näme Allah gorkudan käbir gudratlar diýip. Hakikatte käbir ýerde näme %100 bilýär bir orsun bazasy ýarylýar diýe %100 biziň içimizden gidip ýaran ýok. Kimiň ýaranan bellidir. Hatta orsam habar berýärdi iň uly bazamyz ýaryldy diýe ne belli adamlar tarapyndan. Kim Allah Taala perişteleri, şunuňmy? Allah Taala periştelerini uratdy. Hatta şuýda bir owgan o 90-njy ýyllarda gurgun barady, içinde bir mujahid öldü diýe. Ölene näme ýaragy bilen gatak galypdyr diýenler kalaşyk. Barıp çekip alyp bilmedik diýenler ýaragyny.
Soň bir bar gulağına pişirdi. Biz özünkiler goýberdi, onu ýara goýberdi. Şuňa araplatlar bolup geçen jiýat. Şoň üçin näme mu'min gullar kimden gorkmaly? Bir Allah'dan gorkmaly. Ondan bärde gelsin, nämese şonu etsin. Hiç kimden gorkmalylar. Näme diýär? Fela tahşawhum wahşawni. Bu näme şuňa gorky bir Allah'dan bolmaly. Haçanda mu'min musulmanlar Allah'dan gorkanlar. Hey doňuzdan, maýmundan, öwürlen, jehitlerden gorkup, şolaň hökmüne razy bolup gelermi? Ýöne agdar düňder etýär. Ýöne biziň kalbymyzda şu gorky näme? Allah hakynda edilmen, bennes hakynda edilen üçin biz näme? Xar, zelil bolup ýörüz. Tayyib. Soňky näme awadyň ýene bir görünüşi ar-ragbetu diýär. Ragbe näme? Tekunu ilallah diye. Ragba biz ragba umid nametmek İbn Useymin rahimehullah üç asırlı näme açıklanır. Ragba näme diye el-vusul ila şeyin mahbub. Söyleyen da yetmeklige näme ragba diýilýär. Şunu bir söyleyen da yetmeklige, bir hayra bir gowurlayan da yetmeklige näme ragbet diýilýär. Musulmanyň söýýän, yetmeklige isleýän zady näme iň birinji bilen Allah'ın arzalygy, Allah'ın jemalyny görmek, Allah'ın cennetine düşmeklik. Şunuňmy? Ahiret gowluklary. Arada berzah var. Şunuňmy? Davrda da näme? Oňa cennet tarapyndan penjere açylmaklygy, bu dünýä gowluklary var. Halal ırz, salih amal, peýdaly ilim, Allah'dan gorkýan ýürek, Allah'dan gorkup näme gözi ýaş etýän göz, ýygyňdan öleň soň näme ýagşy dilekler bilen seni ýatacak salih perden. Şunuňmy? Şu gowluklary dünýä we ahiret arada berzah gowluklaryna yetmeklik üçin umid edip kime ýakynlaşmaly? Allah ýakynlaşmaly. Şoň üçin şuňalak näme? Hayra gowluklara yetmeklik üçin bir zatdan umid eder bolsaň diye bir Allah'dan umid et. Ondan bärdäki näme? Göz öwliýa bolsun, ırsgal öwliýa bolsun, maşina öwliýa bolsun, telefon öwliýa bolsun. Hiç öwliýa çöpe çöre näme ýykylmaklyk olardan näme hayır, döwlet, bereketler umid etmeklik näme bolany. Şunuňmy? Şoň üçin näme jygylykda otursun biri geldi näme diye umid edip Malik babajana gitdik diye. Näme? Bize umid eden zatlanmadı bererdik diye. İki bolup gittik diye bir goňşymam garyp oglandy diye zorla vakitdim diye tecrübede görülen zat goňşy senem gidäg diýdim diye. Buna nakitdik diye Malik babajana aýlanyň her kim ýüreginde besleýän zadyny Malik babajana dilet diye. Şunuňmy? Şeýdi ben geldik diye men öýüme gaýtdym, olam öýüne gaýtdy. Bir hepdeden soň agşam 10-da gapym kakylýar diye. İki gulagym bilen eşitdim. Çıksam goňşym diye ýyl-ýylstan ýaň diye erine ýetenakdy, ýanky began. Ha, goňşy janyny täze maşyn sorasam boljak etdi. Körende juguljuk sorakdyr, beräkdir daraw diye Malik barajak. Şey diýip görüň mer ýa, çıksam diye köneje bir 6-njy wypska diye, maňa näme diýdi? Goňşy jan täzesini sorasam boljak etdi. İçinden näme gowuny peslik edip, inanman ýaşa Malik wazy gudratyny. Ay men garyba öz kaddyma laýyrak bir könerägem bolsa bolat, ber diýipdir, onu beripdir diýär. Menem oynadyp oturdum elimde näme köne telefonum bar. Telefonlardan beren akmay diýsem, ýüzüme alalyp telefonum beren akmay diýenmedi. Indi men inanmaslyk etýänmi öýkelýär. Soňra turup gitdi. Şuly tıkatdy o adamlar. Şunuňmy? Hayır umid edip öwle gitdiýärler. Yo Allah'dan umid etme, Allah'dan dile könesini işleseňem. Näme dagan isteseňem, arab isteseňem, jykyr isteseňem, näme isteseňem, näme bir Allah'dan näme umid etmeli, Allah'dan ragbet etmeli, tama etmeli. Şoň şeýle näme diýe? Tawba surasının 59-njy aýatynda inna ila rabbina inna ilallahi ragibun. Biz bir Allah'dan tama umid etýäs. Şunuňmy? Biz Allah'dan başga hiç kimden näme tama umid edemiz. Yani Allah Teala'nın näme hazinesi gutarany. Allah'ın mülkü artmakly kabul etýär, kemeltmekli kabul edene. Şoň üçin näme Allah Teala Rasul bir hadisinde näme diýär? Meniň mülküm kemelýän bolsa diýär, näme bir kapyra bir damja suw bermezdim. Allah'ın mülkü, Allah'ın hazinesi kemelmekli kabul etýän bolsa, ma saqa kafiran qat diýär. Qat ebeden bir kapyra näme bir damja suw bermezdi diýär. Şoň Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Adam atadan başlap kıyamete çenli musulmanı kapır, ansa cinsi, canlısı canlar, üşüp näme bol-bollor iseler, bol-bollor içip, bol-bollor geyseler, Allah'ın mülkünden ne çekemeli? Şonu düşünür Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir serçe bir ulu deryadan, ulu denizden su uçup, doyup, anık gitse, şu deryadan, denizden şu serçe neme kemelti ya diye.
Hisat kemelenek ya da bir ulu bir ummana bahara denize gel. Bir ingen sokup çıkardan şu immetingen çiğ. Şu denizden hemen kemelti. Hisat kemeltmeyin şiyalar. Adam aleyhisselam'dan kıyamada çenni. Hemme mahlukatlarına hemen te gegriyan çare iyi işlerim hemen Allah mülkünden şu serçen ya da şu ingen hemen kemeltyen zadiyalık zadam hemen kemel bilenak. Şonun için biz kimden hemen hayırlar ihsanlar umid etmeli. Enna ilallahi ragibun. Bizden hemen Allah'dan umidler etmeli. Şonun için elmadamana ve taalluq billah. Allah Teala hemen bağrımı değil hemen yelmesti. Allah Teala hemen yakinleşecek olmalı ve Allah Teala bilen hemen hemme umidlerimiz, maksat muratlarımız hemen Allah bağlap koymalı. فَاِذَا رَغِبَ ف۪ي مَا عِنْدَ اللّٰهِ حَمَلَهُ ذَٰلِكَ عَلَى طَاعَةِ اللّٰهِ. Ne için dine Allah'dan umid etmeli? Sebep diysen, haçan da sen umidlerini, arzularını bir Allah'dan etsen, eyyem şu umidu arzuun deneme Allah taat etmeklige, Allah ibadet etmeklige iteriye diye. Şunun için neme birinin hayır ihsan edip barvam neme ona gödök gayri söz aytsan, o sana ihsan etmez. Adamdan bir uzadır umid edip gitse, on olsa yumuşak kurulacak oluyor, gavurlaşacak oluyor. Ne için? Ay buradan kakadın etirsem, öykölesem vermeymesin diye. Şunun için haçanla bir adam şuna düşünüp bir Allah'dan edebilse umidlerin arzuların eyyem şol umidu arzu şun neme Allah Teala taat etmeklige neme iteriye. Tayyip. Tama kinçilik kursun. Nere Türkmenler? Şu tama dedi, tama. Hayırlar, umutlar. Neme tama etsen bir Allah'dan tama et. Şunu mu? Evliyadan oğul verir, gıyid verir, taması bilen gitme, aylanma. Şunu mu? Evliyalardan neme gıyid verir, oğul verir, taması bilen ona yakinlaşma, on adını aydılanlar, canlılar etme. Şunu mu? Sadaka versen, kurban versen, aydılanacağını etsen, neme? Tamamı Allah'dan et. Şuna bir daha da yakinlaşsan, ben hayrım verir diysen, neme? Şu yakinlaşmaklığın Allah et. Şunu mu? Son kutu neme? Ar-rahbetu diye. وَالرَّهْبَةُ كَذَٰلِكَ هِيَ نَوْعٌ مِنَ الْخَوْفِ diye. Rahbeten neme? Korkuyun bir görünüşü. Yani İbn-i Üseymin rahimahullah neme deyip açıklayan rahbani, amal meyve veriyen korku. Bir adamla, cahil adamlar gezip diyor, ne namaz okuyor, ne ağız bekliyor, ne haramdan kayıtıyor. Şunu da Allah'dan korkuyan mı diysen, korkuyan ne? Yani onun korkusu olur neme? Amala ertanak. Ama rahbet diyen zat neme? Seni amala iteriyen korku. Maçanla sen korkuyun, Allah'dan korkuyun. Kamilleşip neme? Şunun neme? Korkup, buyuran zatlar etmekle iterip basılışa korkuyun. Qaytarandan qaytmaklığa iterip basılışa şuna rahbe deyili. Şunun mu? Şuna ar-rahbetu deyili. Ar-rahbetu neme? Khawful musmiru lil amelli. Şunun mu? Amal meyve vermeli. Haçanla korku kamillik derecesine yetenle neme? Şol seni hükmani suratta neme? Amala itermeli. Allah'ın buyuranlarını etmekle itermeli onun korkunun için. Ve Allah'ın qaytaranlarından qaytmaklığa itermeli ol Allah'dan korkunun için. Ana şon alak neme? Amal meyve veren korka. Seni tağata iterip günahdan qaytmaklığa iteren korka neme değil ya? Er-rahbetu değil ya. Son için ve iyyâye farhabûnni Allah Teala. İyyâye farhabûn. Dine menden korkun diye. Bâde fe iyyâye nâme mefûl bihi mensûb. Doğru değil mi? Nâme için amilin ona geçti? Yufidul hasr. Aslında farhabûn iyyâye. Menden korkun. Farhabûni vel mul aslında. Farhabuni yani iyyaya farhabuni dedi. Dene menden nämeden korkun. Başka hiç kimden korkmam manasını verdi. Şonun için näme farrahbetu kezalike hiye nev'un min el-havf diye. Korkun näme bir görünüşken yani havf umumiken doğru değil mi? Ama haçanla şu korku almesasında emele gelse haşye değil ya. Şunun mu? O seni amallara iteri verse de näme değil ya? Rahbe değil ya. Şunun mu? Ama başlangıcı ne başa korkuları? Havf değil ya. Havf nâme? Hemmek şerik ol korkar. Son şey nâme? Bakara surasının 40. ayetinde nâme diye Allah Teala ve iyyâye ferhabûn dine menden korkun diye. Yecibu en terhaballaha ve tehâfe minallahi ve tehşâ minhu. Son şey nâme? Havf, korku, rahbet, haşye değil ya. Atlan hemmeti nâme? Allah'dan edilmeli. Başka hiç kimden nâme? Korkuyu da olmalı. Ve la terhabil mahlukîne rahbeten. Nâme mahluklardan korkma diye nâme tec'aluhum fi menziletillah. Yani Allah derecesinde nâme kaldırıp onlardan korkma diye.
Şonşin näme la tarhat minhum fatatruku ta'atallah min ajlihim. Haçanda näme bir adamdan gorksak şonu näme Allah derejesine yetirdiğimiz bolýar. Şondan gorkanymyz üçin tagat taşlasak. Şunuňmy? Şondan gorkanymyz üçin bir tagata näme gelsek, eýem on näme gorku meselesini Allahlaşdyrdyk bolýar. Şunuňmy? Namaza kapýan birinin gorkyma namazyny taşladym. Yüregimde komakluk ýok, ýöne birinden gorkanym üçin okap başladym. Şunuňmy? Eýem sen şonu gorku meselesinden näme Allahlaşdyrdyň bolýar. Aslynda men näme namaza başlamaly Allahdan gorkanym üçin. We näme aragmy, günämi, beýleki zatlamy taşlamaly Allahdan gorkanym üçin. Emma bir arag içip ýör, soňra bir näme qakan aýdaryndan gorkus üçin, näme qakatyndan gorkan üçin arag taşlaýar. Şunuňmy? Ha? Конечно, müşrike gelýär. Ýa-da näme mahlukdan gorkan üçin näme tagada başlaýar. Mysal üçin munafyk. Namaza oka vermesem şular meni öldüräýmesin, edäýmesin namaza başlaýar. Bular hem gorkýar. Bu gorkuda hem Allah'ın deňeşdirdi, bolýar gorkýan madyny. Yo, bu zatlar näme sen tagada iterip haramdan gaýtmaklygyna sebäp bolan gorky hemmeti näme Allah üçin bolmaly. Ýene bir görnüşi näme et-ta'alluh. Näme ilahleşdirmek. Türkmenler näme adam taňryly diýendirler. Adam taňryly diýdigi, ýani bu Hudaýy adam diýär. Allah'dan gorkanok, ýene bennesinden gorkýar. Şoňa adamlar adam taňryly diýär. Allah we dowdukdan gorkdyň piňine dedäl. Emma plana aýdarny sen näme gorkýar. Şoňa adam taňryly diýilýär. Näme bir ilahleşdirilýän näme bolmaly? Allah bolmaly. Et-ta'alluh näme et-ta'abbud, ýani ibadet etmek, söýmek, tagzimlamak, oňuňyny peselmek. Şunuňmy? Şu zatlar näme diňe Allah'ın hakyny edilmeli. Ve yutlaqu at-ta'alluh ve yuradu bihi el-mahabba min el-velah. Yani näme Allahlaşdyrylmak diýilse de godan tutulýan zat näme Allah'ny söýüşüň ýalyk ýene birini söýmeklik. Velah yani. Amutu fike diýär yani söýüp öldüm yani. Söýüp ölüp bar yani sen ýa-ni şoňalyk. Käbir adamlar näme yani buna şirke var ya ýa-ni. Şirkul mahabba giriyor. Käbir adamlar näme bir gyýza aşyk bolýar. Ya käbir gyýlar bir ogluna aşyk bolýar. Ondan şoňa söýüp şu gyýz dininden çykdysa çykýar. Şu gyýz maňa geljek bolsaň sen musulmanmy, men aljak bolsaň dininden çykdysa dininden çykýar. Ya sakalyň sirmasaň barjak geldi näme ölüp bar ya indi men sakalym sirmasam onu almasam näme men onsuz ýaşap bilmeýän. Ýaşaýyş godaly tıran şeýdem sakalyny sirýär. Ana şol söýgüde eýýäm nämetdi, bennesini şärik etdi. Ýa-da ejesi boýunyna sirtmak atdy. Men söýýänmi diýen, söýýänmi? Men söýýän bolsa onu gaýt tawhidden. Şunuňmy? Şu ejesiniň söýgüsini depeläp bilmän tawhidden gaýtdy. Eýýäm näme söýgü meselesinde, söýgü ibadetinde şirk etdi. Şu derejede näme? Yani haçanna söýgüsini şert etýär sana näme günah etmekligi. Ya söýgüsini şert etýär seni näme tagatyny taşlamaklygy. Senem näme şoň söýgüsinden geçibilmän şertini kabul etýär. Eýem söýgü meselesinde şu ibadetde hem şu Hudaýçylygyny düşünýärmi? Şert etýär men söýýän bolsaň men bilen zina etdi. Ente barjakka sen oýna zina etdi, usup berjek diýär. Söýürüm üçin zina etýär. Şunuň gaýdy bilen al. Ne şu zatlar näme diňe Allah'ın hakyna edilmeli. Bu näme Allah'ın söýgüsiniň üstüne hiç söýgü geçirilmeli. Hada hakkun lillahi taala. Bu derecede näme aňyr başy söýgü Allah Teala hakkında fel uluhiyetu hakkun lillahi. Yani ibadet edilmeklik, peselmek, taat etmeklik Allah'ın hakkı. La yecuzu en yuttakhada mahu ilahun ahar. Yani Allah'ın gatlarına yine bir näme ilah tutulmaklık bolanok. Näme Allah'ını söýüp ona ibadet etişiň ýalyk näme yine bir zady söýüp ona ibadet etmeklik bolanok. Şoň üçin Allah Teala Zuhruf surasynyn 84-nji aýatyna näme diýär? Wa huwallazi fis-semai ilahun wa fil-ardi ilahun ve huvel hakimul alim diye. Ol gökde näme ibadet edilýän Allah, yerde de şoňa ibadet edilmeli. Ol Allah näme hakim, ol Allah bilugji diye. Ol Allah hikmetli Allah, ol Allah näme bilugji Allah diye. Şoň üçin näme düşünmeler gökde bir çokunulýan näme Allah ba we yerde de näme çokunulýan bir Allah barmyş. Şoň üçin näme türkmenler öň gök taňry diýen näme bir taňra anyny ekenler. Gök taňryçylar diye. Ýene ýeriň ýüzünde de näme öz käbir hanlarına, beylerine Allah çokunuşlar yani ama çokunur ekenler. Yani ondan anladı gökte de bir tanrı var deyip näme inanýan eken türkmenler. Näme iki Hudaý var diýen ekenler. Gökte bir Hudaý var, yerde bir Hudaý var. Yerdeki Hudaýlar kim?
Öz baş tutanlar, hanları, begleri. Şoň üçin näme? Ol batyl gurrun. Yerin göýüň näme? Allahy bir. Yerde periştiler kime ibadet etýän, göýükde periştiler kime ibadet etýän bolsa, yerdäki jinnan insanlardan bolan mahluklar näme? Şo göýükdäki näme? Ilaha näme? Ibadet edilmez. Şo yerin göýüň näme? Mahlukatlarynyň ibadet edilmekli näme? Etýän näme? Hakim bolan, alim bolan Allah'dır diýär. Yani ya'lehuhu ve ya'buduhu ve yuhibbuhu ehlus sema ve ehlul ard. Ol Allah kimde ya'lehuhu. Näme söýýändir onu ve ya'buduhu ve ibadet etýändir ona. Ve yuhibbuhu ve söýýändir ve ibadet etýändir ona. Ol Allah kim? Ehli sema, asman ehli ve yer ehli hemmesi. Tayyib. Bu ibadetler näme? Düşünen bolsak, ar-ruku ve sucud ve huşu' ve näme? Ruku etmeklik, egilmeklik ve sucud secde etmeklik. Ruku näme? Baş egmeklik. Ruku baş egmeklik, ya biline egmeklik. Şoňa ruku diýilýär. Yani ruku diýilse dol namazda ruku egilýän oň alakda. Baş atmaklyk çala bilin bükmekligen bolany. Şunuňmy? Özbekden salammadyr. Şeýtmesi. Bolany. Ha? Daş gowdlaram näme özbeklere ýerýärler. Ruku näme? Bolany. Namazda näme ruku ýalak bolsun, baş egmek bolsun, bilegmek bolsun, şu zatlar diňe Allahyň hakynda edilýär. Şoň üçin kim karateýe gatnaýanam bolsa, kung fu gatnaýanam bolsa näme? Asly bu paradan gelen spordyň näme? Baş egmesi wadyr bir ýerine. Bolany, şunuňmy? Şapbatlar, kim näme baş egdiýän bolsa. Bir Allah Taala baş egmeli. Ýoksa pırlanna dep, öwretýärlerden pırlan depmäne. Men sana baş egermi diýmeli. Secde diýilýän adam kime edilmeli? Bir Allah edilmeli. Allahdan başga näme? Hiç kime secde etmeklik we hiç kime ruku etmeklik bolany. Emma näme biziň käbir akmaklarymyz näme? Geçen bet bagta näme? Secde edeliň, eýdeliň, beýdeliň diýip näme? Dawa etdiler adamlar, çağırdylar, murtat şoladymlar. Aslında murtat diýmeklige näme? Gelşenak bolar. Aslında musulman bolan bellidir. Murtat diýip kime diýilýär? İslam'a girip son çıkan kafira diýilýär. Olan asly bir näme? Allah, peygamber, din, mukaddesat diýilýänler näme? Depelen adamlar. Olar asly murtat diýmekli, murtat diýse gaty bolar murtat söýdi. Murtat söýdi kany. Wal khushu, wa näme khushu diýmeklige näme? Allah onuňa pes edip dol onuň näme? Ýazgydyna boyun bolmaklygy näme? Al khushu diýilýär. Biz Allah Taala'nın süýji ýargytlaryna, Allah näme aji ýargytlaryna boyun berenam Allah, alanam Allah. Türkmeniň owadan sözi var. Ýöne berenne de şükür edilenek, alanna da şükür edilenek. Berenne näme ogluny Arap bilen ýuýar, näme alanna da ýydyň näme bidgat bilen ýas bilen ýuýar. Ýok, berenam Allah, alanam Allah owadan sözi berenne de näme Allah Taala şükür etmeli o beren nigmatyny we alanna da näme Allah Taala'nın o nigmatyna näme sabr etmeli, ya şükür etmeli, razi bolmaly. Şunuňmy? Näme diýe ar-ruku'u ibadetun la yekunu illa lillah. Ruku diýilýän adam ibadat Allahdan başga hiç kime egilmek, baş egmek, bilegmek bolany. La yerka'u insanun li insan. Hiç bir insan bir insana näme ruku edip baş egip näme bileg bilmeýär. Ve la yakhza'u li ahadin ve la yanhani li ahadin ta'ziman lahu. Ve hiç kese yakhza boyunum bolmaýar ve la yanhani baş egmeýär, on ta'zim edip. Şoň üçin fel inhina ala wejhi dhull we ta'zim liman inhana lahu raka'a li gayrillah. Kimde al inhina essa baş egse ala wejhi dhull yani özüň şoň öňünde näme pes saýyp we ta'zim onam özüniň yani azim saýyp ta'zimlap näme şu iki wabatdan özüni pes edip onam ta'zim saýyp näme liman inhana kime baş etse şoňa näme ruku etdi bolýar. Allah'dan gayra ruku etdi bolýar. Edil şoň alam wala yasjudu illa lillah we secde näme Allah'dan başga hiç kime edilmeýär. Secde etmeklik näme? Maňlaýyny burnuny ýere degirmeklik näme secde diýilýär. La yasjudu lis-sanam näme? Buta secde etmek bolmaýar, gawra da secde etmeklik bolmaýar, tümmege de secde etmeklik bolmaýar. Wala li'azimin min al-ulama we näme? Bir paçalaryň, şahlaryň hiç näme baş egmeklik bolmaýar. Şoň üçin näme käbir helak bolan näme ölüp giden paçalaryň gawrlaryna ýylla ziyaret edene näme baş egen bolýanlar. Bolany, şunuňmy käwkinalarda görýär. Ya habarlarda rahatlarda görüp plan ölüpmüş jinazasyna giden bolýarlar, gul goýan bol. Ya bir näme bir buto mabzeleýin oňuna baş egýärler. Bolany. La yejuzu sujudu illa lillah. Allah'dan başga näme secde etmeklik bolanyk. Ýöne kanal farsu we rum, ýöne parslar we rimler näme yu'azzimuna mulukahum. Öz meliklerini, şahlaryny näme taqdimlar ekenler we şeýdem olara secde etýän ekenler. Ve lemma ra'ahu Muaz ibn Jabal, şoň Muaz ibn Jabal ýan sahabada näme
Olara uğradılan näme çapardy, ilçiti, Allah'ın Rasul tarapyndan uğradılan Rasul, mugallimdi. Bölüm olan näme azimlerine, beyiklerine tecde etýänliklerini görüp näme kadima alen nebi idine dolanıp gelende peýgamberimiň ýanyna arada en yesjuda lehu. Peýgamberimiz silap hormatlap tecde etjek bolanna näme femena'ahu aleyhissalatu vesselam min zalika. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem on saklaýa ona tecde etmeklikden we qala soňra näme diýär düşünür ya law kuntu amiran ahadan en yesjuda li ahadin لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها لعظم حقه عليها diye. Bana secde etme diye. Yani bu dinde näme Allah'dan gayri bir yerine secde etmeklige näme ursat berilýän bolsa buyururdum ayallarına näme erlerine secde etmeklige erniň ayalnyň üstüne näme hakynyň uly bolanlygy üçin ýaşanyňmy? Yani beýdilsek näme biziň käbir akmak alymsyz nadan türkmenlerimiz näme heýleýlerine haýbat et men sen ýerdäki Hudaýyň diýär. Ya, bizim yerden näme Allah'dan başga ayalymyzyň hem erkegimiziň hem näme Allah'dan başga yerde gökde näme Allahsy ýok. Şunuňmy? Ol biderek gurrunlar, samsyk alymsyz gurrunlar. Yeketek näme gyýdyň hem erkegiň hem näme yeketek tecde etmeli, ruku etmeli, başa egmeli, bilegmeli Allahsy näme gökde yerde näme gulluk edilmekle haqqy Allah. Fes-sujudu la yekunu illa lillah. Şoňa secde, ruku diňe Allah edilmeli. والخشوع edil şoň Allah edilmeli. Huşu näme min a'malil qulub. Huşu näme yürekde bir döreýän amal. Haçanna bir adam Allahyň dol tanasa, Allahyň dol söýse, onuň gorkmaly derejede gorksa, Allahyň tanamaly derejede atlar sypatlaryny tanasa, onuň yüreginde bir näme yumşaklyk döreýär. Wal huşu huwa ar-riqqa diýär. Bir ýüregi näme täsirlenip başlaýar. Riqqa näme bir ha yüreği yumşaklık diyor. Rikka yumşaklık diyor ya. Müminin yüreği yumşak bolmaly. Amma kafirın yüreği kiminki alaq bolýar? Polat demir bolýandyr. Näçe urtaň täsir etýänini alır. Yani näçe ayetler bilen urur, näçe hadisler bilen urur. Yüreği yumşamay, ejizlemay. Amma huşu diýilýän wagt näme müminin kalbynda bir näme yumşaklyk diyor ya. Haçanda bir günah etse Allah'dan gorkudulsa näme yüreği täsirin ağlap başlaýar. Gün tövbe edip, secde edip, namaz okap näme Allah'dan korkup onu boyun bolup näme Allah onu pesel başta umid ki onun näme günahlarını bağışlar ýalak, ýadyklaryny näme örter ýalak, näme giderer ýalak. Musulmanyň şoň üçin näme yüreği yumşak bolmaly. Yüreği näme yumşak demirlen, yumşak agaçlaryň näme çüýden, demirden täsirin eserlenişi ýalak. Musulmanyň kalbam eserlenmeli. Şundan haçanda näme Allah Taala'nın garşysyna çykylýan ýerde musulmanyň yüreği eserlenmeli. Şoňa bir tüýsek bozulmaly musulman diýilýär. Şundanmy? Haçanda musulman bir näme bir tagat edilýän ýerde, diniň ýaýraýan ýerini görende musulmanyň ýüregi galkynmaly, joşmaly. Joş musulman galkynsa ýüregi täsir näme gözi ýaşetýär. Musulman şoňa näme Allah degilen ýerine, dine degilen ýerine ýüregine täsir näme bozulup gözüne näme gözi ýaş gelýär. Şoň musulmanyň kalby näme huşuly bolmaly, täsirlenýän bolmaly, yumşak bolmaly, doň bolmaly, daş bolmaly. Näme diýär? El-huşu huwa ar-riqqatu allati takunu fil qalb. Yürekde bir döreýän yumşaklyk, ejizlik. Wala hada la yakun illa la. Şu zat näme Allah'dan başga hiç kime bolmalylar. Şoň üçin käbir adamlar näme bagşa aşyk bolýarlar. Bagş ölýär bolýar näme yürekler gozgonyp ağlap başlaýar, täsirlenip. Şundyňmy? Yo oňa alaq bolmalylar. Şoňa alaq täsir näme Allah bolmaly. Ýa-käwat otyrqa näme birden şu bagş öýläýse näýlek bolýany gozgon ağlap başlaýar, hoplan. Täsir etýär şo zatlar. Näme yo musulman näme oňa alaq bol. Musulmanyň şoňa alaq yüreginiň täsirlenmekli Allah bolmaly. Allah diýilende, dowdoq diýilende ýüregi näme galkynyp, hopgup näme hopgup ağlap täsirlenmeli. فلا تخشع لمخلوق وإنما تخشى لخالق تعظيما له ترق له وتفتقر إليه وتبكي من خوفه وخشيته. Şoň üçin näme mahlukdan gorkma diýär. Ve näme diňe halyqdan gorkon taqdim et diýär. We ýüregiň oň hakynda ejizlesin diýär. Tariq lahu oň hakynda ýüregiň ejizlesin. We teftaqir ilayhi diýär. We oňa näme ejizle diýär. Oňa mätäşlik bildir diýär. Rabbim meni näme bagşlamasa men näderni bagla. Emma olan bagşsy ölýär. Inni men nädip ýaşarny bagla. Özüň şoňa mätäş duýar. Yo özüň Allah mätäş duýar. Biz Allah mätäş. Allah bizi öz rahmetinin kurşağı almasa bizi ne dersi bağlamalı.
Ve tebki min khawfihi ve khashyeti. Ve gorqanda, ağlanda näme? Allah'ın howpundan, Allah'ın gazabından, azabından gorkup ağlamaly. Şoň üçin Mü'minun surasynda näme diýär? İnnellezîne hum min khashiyeti rabbihim muşfiqin. Näme haqiqi mü'minler näme? Diňe Rablarynyň näme? Gorkup näme? Ejizleýärler diýär. Rablaryndan gorkup ağlaýarlar diýär. Ve tezellül. Tezellül näme? Özüňi pes saymak ve özüňi öňünde pes elýäniňem näme? Tagzimlamak. Yani şonu azim bolanyň üçin, beýik bolanyň üçin näme öňünde özüňi pes har zelil duýýar. Şunumy? Bu alagam diňe näme Allah'ın azamatynyň öňünde, Allah'ın beýikliginiň öňünde adam näme ejizlemeli, pes etmeli. Allah'dan başga hiç kimiň näme şöhratyna, beýikligine, mülküne, şanlygyna näme pes edip ejizlap näme özüňi har zelil etmeliler. والتعظيم الذي هو من خصائص الإلهية دي. التذلل نام هو الخضوع دي. خضوع نام وهو كما سبق ركن من أركان العبادة. خضوع نام أوعدت ركن نرندك دي. أوعدت نام أوعدت بولجق وظق أنغر واشي نام سيولا أنغر واشي بيثلمك بوين والمخلوق والملك. شون آدم نام دول كما بوين والملك دول كما تابين والملك بر الله تابين والملك. فالعبادة تدور على الحب والذل والخوف والرجاء. عبادت إليانات نامة سيغو بلن نامة دول بيسلب وغرقب وأميد etmekliğin üstünde nامة aylan ya. Şonşun biri ibadet edemizde ibadete iteryanat nامة Allah bolan söýgü we ondan bolan gorky we ondan etýän umydymyz we nامة onuň öňünde nامة ödümüzi pes saýanlyk bolmaly. Şu zatlar bizi ibadete itermeli fela yakunu zullu illa lillah. La tazulli mahlukun misler. Şoňşun bu galyp peselmeklik ödün har delil mätäş duýmaklyk diňe Allah hakynda edilýär. Wala bu galyp zatlara mahluğun hakynda edilmeýär. Ve tagzim. Allah Taala'myza biz näme ibadet etýär, sebäpsiň näme onu biz tagzimleýär. Şoňşun näme Allah'ın tagzimleýişiň ýalyk näme hiç kimi tagzimlamadýar. Sebäpsiň ol galyp derejede näme Allah hakynda tagzim diňe Allah'ın hakynda edilmeli näme aýratyn Allah'ın sıfatlary. نعم والتعظيم الذي هو من خصائص الإلهية دي وتعظيم لمق نعم دنا إله مدن عبادة الله مدن حقي الله حقنا الله يلاق hiç kim تعظيمlanmaya وهو التعظيم الذي يكون معه خضوع للمعظم وصرف شيء من أنواع العبادة لهذا المعظم عشان تعظيمlamak ibadet bolýar haçan näme تعظيمlamaklamyň gapdalyna näme oň öňünde näme dol pesel boyun bolmaklyk ve ibadet diýilýän zatlaryň haýsam bolsa bir görnüşün näme şo tagzimleýän zadymyň hakyna etmeklik bolýar. Tagzimlap näme şu derejeye ýetirdim. Oňa secde etmelidik. Ya onu gyssanamyzda çağırmalydyk. Ya onun haýyrlar umyd etmelidik. Ya da näme bir bela beterler näme gider diýip ondan umyd etmelidik. Şu tagzimimiz şon näme ibadetin käbir görnüşlerini şondan talap etmeklige näme iterse ýa şo tagzimlandymy biz näme ödümüzi Allah tutundymyz bolýar. Wa sarfu hada an-naw' min at-ta'zim li gayrillah şirkun billah. Şu derejede näme tagzimlamak näme Allah'dan gaýryň ýoluna sarf edilse Allah Taala şirk etmeklik bolýar. Inni bu zatlar aýdandan soň bize näme we delil-i du'a ýani aýdan ibadetleriniň hersine näme yeke-yekeden näme delillerini getirýär. Ne delillerini alın. Ve delil-i dua. İnne dua diýmeklik näme? Dua dilek etmeklik. Hajatlaryň Allah'dan soramaklyk. Dilin senasy etmeklik, zikirlemeklik näme? Ibadet diýdik. Şunuňmy? Şoň üçin biz subhanallah, alhamdulillah, Allahu ekber diýip dua dilek etýär. Dogry däme? Şular näme? Allah'ın hakynda edilmeli. Ýöne näme? Şeyh Agzamanlar biziňem ýardymda düşmände dua diýilýän adam aslında ikiye bölünýär. Du'a-u ibade we du'a-u mes'ele we. Şunuňmy? Bir dua diňe ibadet. İçinde dünýäwi zat goşulanyp. O näme? La ilahe illallah diýär. Dua etýär. Subhanallah diýär. Allah Taala'ny zikir etýär, sena etýär. Şu dua dilek edemizde gapdandan bir dünýäwi adam soraýasmy? Soramyda bir Allah Taala'ny tagzimleýäs, onu zikirleýäs we ondan sowaplar umyd etýär. Subhanallah diýär. Alhamdulillah diýär. Dogrymy? Allahu ekber diýär. Şu suratda edilen dua näme diýilýär? Dua we ibade diýilýär. Şunuňmy? Yani sırf arasda ibadet gapdandan dünýäwi hajatlar soralanýar. Şunuňmy? Şuňa dua we ibadet. Emma näme? Ey Rahman bolan Rabbim, ey Razzaq bolan Allah maňa ırs bereket berdi ýani.
Ey Rahman bolan Rabbim, ey Razzaq bolan Rabbim diýem, diňe Allah'ym çağırdım mı, çağırmadım. Allah'ım doga etdim, doga etmedim, etdim. Gattalnadan bir hajat soradım mı, soramadım. Soradım. Buna dua o mesele diýdi. Düşündiňmi? Şu dogalar ikisem kime edilmeli? Ibadet görnüşinde bolsun, ya hajat soramaklyk üçin öňünden eden dogalarymyz, senalarymyz bolsun, Allah'ın hakkında edilmeli. Yani ikisinden gayri, Allah'dan gayri edilýän ýer barmy? Haýsy edilýär Allah'dan başga hakkında? Mesele. Birincini etýänler amma. Andan ýaňyzmy? Oncuk Musa bar. Şondan oncuğa ýagdaýlar näme diýip sorulanda näme diýen eken? Serdara şükür diýen eken. Aslında biz näme diýmeli? Ýagdaýlar näme diýen? Allah'a şükür diýmeli. Ol zindiq haramzadydan näme? Ýagdaýlar näýlilerine serdara şükür diýen eken. Ana dua we ibadet diýilýän adam näme? Mahluğun hakkında eden adam. Şoň üçin näme? Bu zatlara gaty äge bolmaly. Olanlar. Olur yani İslam dini, Müslümanlar edip on alaklara ödümü dinäme anladyp ýörmeler. Indi näme diýdik? Dua dilek etmeklik. Arassa dünýä hajaty sorulmasydan edilen dua bolsun, gattarna bir hajat sorulup edilen dua bolsun, iki görnüşem näme Allah'ın hakkında edilmeli. Hajat goşulmasydan diňe zikir dua edilse näme diýdik ady? Dua ibadet. Gattarna bir hajat goşsak näme bolar, sorasak näme? Dua o mesele. Indi şu ibadet mi? Ibadet. Delilin näme mi? Zul suresi 18-nji ayet. Näme diýär Allah Taala? Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Şübhesiz ol gurulun mescitler näme? Lillah. Diňe Allah ibadet etmeklik üçin gurulun näme? Mekanlar, yerler. Şoň üçin sen ol ibadet üçin gurulun yerlerde näme? Fala tad'u ma'allahi ahada. Allah'dan gayri hiç kesden näme? Doga dilekler etme diye. Aslı mescit nime ibadet edilýän ýer. Şu taýda doga dilegem Allah'dan gayriden etmediği de ýem doga dilek etmekligem näme ibadet eken. Tayyip. Bu näme doga dilen ibadeti. Bizden şu deliller alyp geçen aşagyna üç köşük bir zat näme berene. Ikinji näme we kawluhu taala ýene doga dilen ibadetligine Ra'd suresiniň 14-nji aýatyna näme diýer? Lahu da'watul haqq diýer. Haqiqi dogadylak etmekliğin eyesi, onu haqqıl kim? Lehu, Allah Teala diye. Lehu, Allah'ın hakkıdır diye dogadylak etmeklik diye. Şoň üçin vellezine ted'un min dunihi, nämşin yeketek dogadylak etmeklik ibadetine haqqıl Allah bolýar. Sebäp diýsen diye, sizin dogadylak etýänleriňiz min dunihi Allah'dan başgalardan. La yestecibuna lehum bi şey. Hiç bir zadyňyzy berip bilenaklar diye. Hiç zat olan elinde yok diye. İlla kebasiti keffeyhi ilel ma. İnne Allah'dan gayriden doga dilek etýänler Allah Taala bir misal berip meňdetýär. Näme meňdetýär? Menden gayrlardan doga dilek etýänden misaly kebasiti keffeyhi ilel ma. Suwa eline uzadyp näme liyebluga fahu agzyna düşürmek isleýäniň kiýalyk diye. Alma biş agzyma düşdi ýa, alma bişen sen agzyna düşürmi alyp ýolmasaň. Ebeden. Menden gayrlardan doga dilek etýäniň misaly näme? Suwa işaret edip ey su ağzıma düştü diýäniň kiýalyk diýär. Suwa elini uzadyp oňa işaret edip buyruk edeniň bilen su damjalat döküp sen ağzyna düşüp gelip durmy? Ebeden gelmeýi ýalyk. Tayyip. Ulluqan deňizi misal alalyň. Şoňa bir elini işaret edip deňiz. Sen bir jomart deňiz. Dünýäni suwa ýapsaň garkady biljek deňiz. Bir damjyk ağzyma düşäýdi dip işaret soradan bir damja sen ağzyna düşýärmi? Düşmeýär. Şoňalyk näme Allah'dan gayriden dilek etýänleriň ki diýär näme? Deňize ya suwa elini işaret agdyma düşdi ýanym kiýalyk diýär. O näçe işaret etdim. Şunuňmy? Kasymy karaksimsim diýsin, zörnüşkä diýsin, gala açylbaý şeýalyk. Sen o deňize deňiz janny. Şunuňmy? Bahry Hadar arasy diýi. Näme diýär? Bir damja sen agdyňa näme berenak. Şoň üçin sen hem Allah'dan gayriden çokunanda näme? Plan baba janny. Şunuňmy? Atam janny, dağdan janny, goçgorata janny. Näme diýär? Näme? Bir şey, hiç bir zat sana näme berip başaran atlap. Ve ma du'aul kafirine illa fi dalal. Ol kafirlerin eden doga dilekler näme biderekdir diye. Görýän Allah'dan gayriden doga dilek etmeklik ibadet diýdi we ondan gayriden doga dilek edenler birinji akmak diýdi Allah, ikinjilene näme kafirler diýdi. Näme üçin? Allah'ın hakkında bolan näme lehu da'watul haqq diýip men haqqyl diýe deketat doga dilek edilmeklik. Näme üçin menden gayriden doga dilek etýäňiz diýe. Bular näme doga dilek etmeklik ibadet. Ikinji doga ibadet näme diýdik? Isti'ana. Umumy näme mesai bolsun türkmen dilini aýdanda, ya hoş wagtyňa ya pey wagtyňa bolsun, gystan gystanma umumy kömek